Levan Fulaýtyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe ýaşaýjy Türkiýede ýaşaýan ýakyn garyndaşlarynyň bir kanun durumy zerarly özleriniň Aşgabatda türk wizalaryny alyp bilmeýänliklaryny aýdýarlar. Çärji etrawyndan bolan bir är aýalyň hemde Farab şäheriniň ýaşaýjylary bolan bir ene bilen oglunyň duçar galan ýagdaýy Aşgabatda türk wizalaryny almagyň töweregindäki päsgelçilikleri açyp görkezýär. Çärjewli är aýal uzak ýyllardan bäri Türkiýede zähmet çekip bu ýurtda ýaşaýyş ruhsatnamasy bilen kanuny ýagdaýda ýaşaýan ekeni, ýöne olaryň biometrik pasportlarynyň möhületi dolup bu ýurtdaky kanuny durumlaryny uzaltmaly bolanlaryna ýagdaýlar çysyrmyş başlaýar. Aýaly pasportuny täzeleme üçin 1 ýyl çemeti mundan ozal watana dolanýar. Adam sekdens çeşmesini ýitirmezlik maksady bilen Türkiýede bir kanuny ýagdaýda galmagy saýlap alýar. Biz ýoldaşym bilen bilelikde 10 ýyla goly Türkiýede ýaşaýardyk. Biziň biometrik pasportlarymyzyň möhleti doldy. Men 1 ýyl töwereg mundan ozal pasportumy täzeleme üçin watana dolandym. Şondan soňra adamym bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşap başlady. Sebäbi onuň hem pasportunyň möhleti dolan soň Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatnamasynyň möhletini uzaldyp bilmedi. Men para berip Türkmenistanda biometrik pasportumy täzeledim. Gaýtadan izime dolanmak maksady bilen zerur bolan ähli resmi namalary toplap Aşgabatdaky Türk viza merkezine ýüz tutanymda Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasy meniň viza ýüz tutmalarymı reddetdi. Diýip bir aýal maşgalanyň şertlerinde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol bu ýagdaýy anyklaşdyrmak üçin Aşgabatdaky wiza merkezine barýar. Ýöne ol ýerden hem kanagatlanarly jogap alyp bilmeýär. Gelneje, bu ýagdaý bize bagly däl. Bizdiňe zerur resmi namalary toplamaga we wizalary ýüz tutmaga ýardam berýäris. Ýöne wizalar boýunça gutornukly karar Türk ilçihanasyndaky konsul tarapyndan kabul edilýär. Diýip Çärjewli denan wiza merkezine ödüni aýdyran sözleri sitirleýär. Ol türk wizasyna ýüz tutmadan ol başga-da bir näçe türkmenawatly ýaşaýjynyň şeýle tejribeleri başdan geçirenliklerini gurrun berýär. Çärjewli denanyň sözlerine görä türk wizalary ret edilen türkmenawatly ýaşaýjylar bu ýagdaýy özleriniň Türkiýede ýaşaýan ýakyn dogan garyndaşlarynyň bir kanun durumy bilen esaslandyrýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne Aşgabatdaky Türk ilçihanasy ýa-da wiza merkezi ret edilmeleriň sebäbini düşündirmeýär. Beýleki bir lewaply ýaşaýjynyň faraply bir enäniň duçar bolan bir meňdeş ýagdaýy wiza ret edilmeleriniň mümkin bolan sebäpleri boýunça dowam edýän çaklamalary güýçlendirýär. Ikinji finanşykda wiza almagy başaran faraply ene ilkinji wiza ýüz tutmasynyň ret edilmeginiň sebäpleri boýunça wiza merkezine özüne dilden aýdylan sözleri delil görkezýär. Meniň oglum ýokary hujaýyna okuwa girip tema okuwyň töleglerini geçirip bilmän soň okuwyny taşlamaly boldy we Türkiýede bir näçe ay bir kanun ýagdaýda galdy. Şol aralykda men türk wizasyna ilkinji ýa-da ýüz tutupdym. Şonda meniň wizam ret edildi. Wiza merkezinde maňa oglumyň Türkiýedäki bir kanun ýagdaýy sebäpli wizalaryň berilmejekdiklerini aýtdylar. Ýöne gyşda oglum gaýtadan okuwa girip bir kanun durumundan halas boldy. Men şondan soňra gaýtadan türk wizasyna ýüz tutdum. Bu gezek wiza berdiler, ret etmediler. Diýip faraply ene gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Çärjewli är aýaly bilen faraply eneli ogluň ýagdaýlarynyň arasyna möhüm bir tapawut bar. Çärjewli denanyň sözlerine görä onuň adam 2020-nji ýylda türkmen migrantlarynyň Türkiýede guramalaşdyran protestleriniň dowam edýän pursatlaryna YouTube kanallaryna hökümete garşy tesbirler bilen çykyş edipdir. Indi ýurda dolanmakdan gorkýar. Dolanyp gelen halatynda hem Türkmenistanda iş ýok, işsizlik, açlyk höküm sürýär. Diýip Çärjewli denan gurrun berdi. Türkmen häkimetleri tanqidlere çydamsızlykda raýatlaryň söz, beýan, pikir we ýygnanyşmak ýaly esas azatlyklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Türkmenistan ykdysady krizisini itileşýän pursatlaryna has köp türkmenistanly eklenç gazanç gözlegine daşary ýurt döwletlerine, hususan Türkiýe Respublikasyna uzak möhletli esasda göçüp başlady. Türkiýe 2007-2022-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen wiza talap etmedi. Ýöne Ankara 2022-nji ýylyň sentýabryny Aşgabatyň haýşy boýunça Türkmenistanlar üçin wizasyz seýahat düzgünini ýatyrdy. Munyň ýa-da Türkiýede biometrik pasportlarynyň hem de bu ýurtdaky ýaşaýyş ruhsatnamalarynyň möhletini uzaldyp bilmeýän türkmenistanlar bürokratik päsgelçiliklere sebäp boldy. Şol bir wagtda Türkiýanyň hökümeti soňky bir ýyl çemet wagt bäri ýurtda bir kanun ýaşaýan daşary ýurtly migrantlara garşy göreşi güýçlendirdi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 9-njy maýda täzelenen statistik sanlaryna görä Türkmenistan bu ýurtda ýaşaýyş ruhsaty bilen ýaşaýan daşary ýurt raýatlarynyň arasyna birinji orunda durýar. Häzirki wagtda 112.081 türkmenistanyny bu ýurtdan ýaşaýyş
ýaşaýyş ruhutyny alypdyr. Sanawda Türkmenistanyň soňra Russiýa 2-nji orunda gelýär. Bulardan başga da 68321 Türkmenistanlyk gysga möhleti ýaşaýyş ruhuty bilen 19912 Türkmenistanly student wizasy bilen 7085 Türkmenistanly bolsa maşgala wizasy bilen bu ýurtda ýaşaýar. Tinçler we adam hukuklaryny goraýjy toparlar bu ýurtda bekanun ýaşaýan Türkmenistanlylaryň umumy sanynyň resmi sanlardan birnäçe esde köpdigini aýdýarlar.